Ayçar etmedin, gittik. İkinci bäteşige gatnaşyjymyz Nuri Aldiýew Akmurad. Aşgabat şäheri, lakamy Yellow Star. Assalamu alaikum hormatly minazada hormatly halifalar. Men birinji bilene ştat çağırdım. Yala. Ağırsın aydasın melya. Men halifaların arasında birinji gelip çıkış edýän biraz ajramam mümkin. Etmem sen. Alzırama. Etmem oğlanlar şunu. Haýyş edýän. Aljyrajak bolsaň, wad etjek bolsaň, öňünden kakda bot bilýän apravdanya tapman gerek gel. Ponu taýin bolup gel ýa-da wapşe çykma. Beli yoktan var edin, istata var edin. Enim atam oların gımmat vacip adeken. Olun öğütmendi, oluk orma sadeken. Ata ene oların berk yaxşı dadeken. Gülüp biten yerinde kadrı bolmaya. Mehrine meradonun hiç yüreğimiz doymaya. Hakiki suyun adım yüreğimi yolmaya. Bizden var kara toprak susuz olmaya. Bir yaxşı kişilerdikin adım kaçanda kadrıyım. Kakı bolumda bilyanikin en kakı kadrın. Enim kucağında müş. İngammat atır, berek bul ben şu çapıp barya atın yapış kati. Demarsan kim berya, cenneti tevigatın. Bizden çıkarma Allah'ım hicir bul şerigatın. Ene atam radiye deyin menil madama. Dine halal yakşı net bilin daşın makaba. Mama sabır ver, imanım yutmayın. Secdeme yıkılayın, benim etmayın. Enem ana emme vada kayın. Senden yutmayın, secdeme yıkılayın. Benim etmayın, enem atam elimden tutan emme vada kayın. Sen bana nemi versen mun. Yan kıyana diyene tadın aydayn ağam diyene. Pedaçin yani. Böyle yani birinci sezon şuma. Ne yaşın sezonlar çıktı şuma şun? 4, 5. Sezon ne? Etap böyle. Tadın aydayn. Sen saçıkta değil arada. Şükür şoňa Hudaýym, maňa ýoldaş berdin, yüreğime taý edip. İki kara göz oglum asmana aý edip, ekilipde saýgardym, maşgala baý edip. Tanrym ahyrma oturmaýyn ömrüm baý edip. Berekella Yellow Star. Yellow Star, dost, birinci, çitkan, sazın üstüne düşmegi, bitten çıkan o, gatıgowy, sözün maniysam, gatıgow gördüm, ona da zat yok, hiç ilek söz yok, öňe üstünlük, dalşy ýöne, bir jeýerine aýdyp geçeýin, bir zady taýin bolman, hiç sana birinjikleri etmedi o. Sen 100% taýin bolmaly, sen şolary adamy öňüne çykanda, şu men bir halamadym, telefon alyp okawaýtda. Studioda aradın sen şoňa ökman taýin bolup gelmeli. Hoç şoňa sen 10 sagadyň beri, 20 sagadyň beri ýöne sen şo derejede taýin bolup gelýärmeli sen şoňa. Ollaýam hökmany suradyn senadan balezin näde baýyrmaly. Sena balezin bolýar, şo köpçüligiň içine ýa-da kameranyň. Şonu öýüňde zatlaşlar ýa boşalmaz sagat berýärler. Öz geçip giden ýolum men telefonuny aç, wadet, goý, geç mikrofonçugal aýt. Inni has zat etjek bolsaň, aýdymy opşum girjek bolsaň, şu zadyň duýgusyna girjek bolsaň, hökman suradyny birat nauşykda haň dinläp söz ýazmajak bol. Ilki bilen ene mysal kalonkany aç, silikon şoňa goý, şoňa bilýän gyýryp şonu aýtmaň bilen birazjyk zada ýer. Sadyň bir hili. Üstünden bas. Manisi sünnen basın, çitkan arasında birazcık duygu ver, ene şo taraplarına, innikiňe edip görşalaklaňa birat, ütköş aýdymly gelersiň teşekkür etmediler. Şoň üçin Yellow Star diýipler da. İşin uğruna birat. Men opşumaýdyna, diýip aýdyna, onda bal berip oýnaly. Dogdan bal berip oýnaly. Gowa. 10 balyn radnoy gutlayan
5 bal. Dastoyunca 5 bal bırak. Malazet. Ortaça Gowja innikine de hassa gowy. Bizim hem radyom kanalımdan işte Gowja bağlanmağa garaş jasradmy. İşin düşünüp. Anne bulonkyny görellä. Emin ağlarları. Ne mi diýen? Ak Murat da. Mene Ja. olsun. Yaman gowdy patar eden. Öfbäge de yer var, zapasın gatı gowy. Tak şu men taraptana şunda pusum şu davlenya am yerine, çitkan am yerine. Temasam o da bilemo. Kalan mene pangalas gatı gowy. Sağ ol köp aleyküm. Murat. Men aslında o saylama tapırdı da orada diyeceğim men aslında şonda haladım seni. Yol favoriydim diye belli koydum. Ben şota diyene bilemem. Böyle ki emin ağlarım ben. Malta taşıdı. Şunu teyzeden şans değil. Aytmanı. Biz düşündük kuşa. Emme adına düşündük. Tolkun energetik ne olur mu? Bir gedek ayttırı diyelim. Karşı olmasanız. Akay. Sağ ol Yine köp. İskene bir aytmy mi? Tekstik ikinci adam oluyor. Ya öğrendim var. Bulaştım biraz birinci gerek. Prosto öz. Birinci gerek diýip Oğul ya da ama yaktı. apravdat etme oglular. Ay köpçülük. Ya hali falan oldu. Ya şahit olasam. Şu yaptım bilýänlerden. Ha. Bağlanıp pes gelýär ama. Doğru aýdýam. Maloçyk atacak. Maloçyk. Emin ağlarlar. Yine bir başka görürüm. Dediğin kaydan mesele ama sahna çıkanına tayarlıklı bolmaly. Yine oğlanlar hem adam geçti düşünýär. Tecrübesiz wagtlar bardy, tecrübeli wagtlar boldy. Ýöne hem men pikirimçe sahna tayar bolup çykýar. Yine şu adamky aýdymyň duýgusyna meri ritmalarym ýerinde mene kanagatlanır bilen gutlayan ne işin üstünlüğü var bu diýär. Sağ ol aleyküm köp. Garýam. Ana menim Akmarat, Gowja. Bilýän naçaly. ecem ucağında akımış, ıngav iyis dedin ve ecem ucağında akı iyis ıngavmış dedin. Değil mi? Argant, Vagrant. Короче, общем штат жюриlaryň içinde oturanny men kak öz minýänýär. Solny aýdymy ýok şol oglany. Правильно? Yo bolýa hiç men seňle ulaşım, men seňle ulaşım. Oňa da gurlar, ýyle daýdaryn. Ýok, ýasajak ya. Iştadım sen şu taýda türkmen, saňa gurulajakmy? Eýley. Короче, maýdanda dost. Men şu taýda zady aýny näýlek diýsem ka men pikirimçe şu solny aýdymy ýok zady. Yo diňe da duet etkezi wagtyna ýadyma düşýär. Öwrendim men soň bu hakda. Mesela ama interesno ol kan adam aýtdy sen ya premoyda kan aýtdyň da şu tanamok diýdi repdile bir kere gör. Atrifkada görýän kim diýenler. Onun için böyle yani minensin dinlek göreli. Olsa da kan. Lirik alan güçlü. Malazet yöne hemmäňize ýene bir bellik beresim gelýär. Lirik alan güýçli däl. Lirika option temasy işte sözü. Tema manisi. Söz güýçli, söz gowy. Indiki tapkırlara geleňizde hökmen ýa tutgelin sözlerinde. Ullakan plus. Ullakan plus birinciden ha, ikinciden hem aýdanňyzda has köp duýgu berip bilýäňiz ýakdan aýdanda. Okanyňyzda indiki okajaklardyňyzda uja pikirler başlaýanňyz oka wagtyny. O bir seriozlyrak bolýar da uje. Awa. Elek telefonlar sahnada durýar. İkinciden hem gowy, beter gowy men haladym. Nirden seni? Aşkova biz möýünden. Ha, ýadım. Hidesin nispite. Yazık bu diýär. Maloçyk. Ya çıkmaýl ya, oýlum biraz simya problemler bilen ya anda gadyna okmay. Şondan okaýdy. Tuvalema berekellah. Geçtin. Radnoy. Men Оправдание etme. Gerek kalır ya. Kim bolalar ya оправдание gerek kalır. gulýalak diýen mene edil kemçilik görmek. Şuta kim çıkanla da bilemek da şundan ogy. Alzyramlyk ol bil bar. O gitjek ýerim ýok. Adam da robot derler. Ýöne ýatdan urup Jüriler gaty yumşaklyk beripdir. Çeşe yumşak berýärler.
Ha, birinci seri olan için näme? Yapanyň. Sonra Korkuzmazlar ýalap da sinemada indikiler gatnaşaty gelmeýärsiň bilýärmi? Patsana birazcık çağırlar bilýär, birazcık o gatnaşmaýan masal olmaýan ýa-da. Ya maloç. Ana wot Halipa tuwelem espiter dağını men Halipa diýjekkä manaýdan. Espiter dağa da hatta erkekkä tuwelem malajets. O çotaramna seredipdirler. Malajets. Malajets. telefon olmasa men özüm ýap tutulama. Çoň üçin men işsak diýilemem. Ya sen stüdyoda Bayın Allah ya. Okulda ýöne sahna çykanda. Endi Okudan gowdaş. taýinlygy da näçe wagtlar boldy bilemapdyr o. Ýene bir zat bar oglarlar. Daşary ýurtdan hem sahta çykany ünsek gördüňmi gulagyna akça zat bardyr. Şoň içinde öz orijinalyny aýdymynyň eden zady bar. Karoçum, şu aşa gols bar, şu goýulan gols. Awa gols bar. Ha? Awa golsa yo bilýän aslında da ýöne umumyň diýjek gols şu taýda gidýär gulagyna gidýär şu aýdyma goýulyp gols gidýär. Şonuna çykma diýär. Şon köp bilýän artistler aýyrýanlar. Daşary ýurtda göre aýyrýar bulaşdyryar. Bu adam bulaşdyryar. Onu ýüzüm ýuwla bagandy gaýboldy. Ýöne sözlen gowy. Esasy repça gerek bar. Sözüniň çoňury. Karoçy maýdan näme gowy diýdi. Maloçyk dostan umumyň diýjek işim düşündik mendenem zat kanalyň adyndanam. Onun için da neki tapırda barmşylar. Yok. Ay görürüz.